Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň raýatlygyna kabul etmek hemde ýurdumyzda ýaşamak üçin ygtyýarnamalary bermek meseleleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli Ansan-Perwer ulgam döwlet ýasatynyň ileri turýan ogurlarynyň biri bolup durýar. Milli kanunçylygymyz we halkara kadrlary esatyna ýurdumyzda ýaşaýan ähli adamlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny, beýikliklerini goramak we kepillendirmek üçin iýdigdirli işler geçirilýär. Şu işlerin netijesinde Birleşen Milletler Guramasy we beýleki halkara guramalar bilen birlikde bozgunlaryň we raýatlyk bolmadyk adamlaryň hukuklaryny ýokary derejede üpçün etmek boýunça Türkmenistanyň hökümet tarapyndan degişli çäreler amala aşylýar. Merim Morşýaly köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermanlary bilen ýurdumyzda ýaşaýan we şol bir wagtyň özünde hiç bir döwletiň raýaty bolmadyk 30.998 adam Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Şeýlekem häzirki wagta çenni 5018 daşary ýurt raýatlaryna we raýatly bolmadyk adamlara Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnama berildi. Bi insan-perwer häsiýetli çözgütler dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde Türkmenistanyň köp taraply halkara resmi namalary, Rutanna Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň statusy hakynda, apatridleriň statusy hakynda we raýatlygy azaltmak hakynda konwensiýalaryny dolu we üstünlikli berjaý diýenini aýdym görkezýär. Bu ýogurda dünýä birleşigini ýurdumyzyň oňun tejribesi bilen tanıştyrmak üçin geçirilmegi meýilleşdirilýän raýatlygyň soňuna çykmak boýunça ýokary derejeli tebitliğin maslahatyň ähmiýeti has artýar. Bu forumy döwlet daşlarymyzyň başlangyjyndan hemde Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji mejlisindäki ileri turýan garaýşlaryndan ugralanyp, şu ýylyň 8-nji noýabryna Aşgabat şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň müdirligi bilen birlikde geçirmek gözüňde tutulýar. Daşary işler ministrligi we ýurdumyzyň ygtyýarly döwlet idaralary tarapyndan ýurdumyzyň çäklerini hemişelik ýaşaýan we döwletimiziň raýatlygyna kabul edilmegi baradaky şahsy ýütütmeleri hataba alynan 1146 adamyň Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilmegi boýunça degişli işler geçirildi. Raýatlygy almak üçin kötülenýän adamlar 29 milletiň wekilleri bolup durýarlar. Şunun bilen birlikde Türkmenistana gelen daşary ýurt raýatlaryna ýurdumyzda ýaşamak üçin ygtyýarnamanyň berilmegi baradaky şahsy ýütütmeleri hataba alynan 134 adamyň Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnamanyň berilmegi boýunça degişli işler geçirildi. Olar 6 döwletiň raýatlary we 15 milletiň wekilleri bolup durýar. Şoň bilen baglanykda hormat prezidentimiň garamagyna Ýedi watanymyzyň garaşdyrlygynyň 33 ýyllyk münasibetli agdalyp geçilen raýatly bolmadyk adamlary Türkmenistanyň raýatlygyna kabul etmek, şeýlegem ýurdumyzda ýaşamak üçin ygtyýarnamalaryň berilmegi bilen bagly resmi namalaryň tasamasy ýödürlenildi. Pasportlary we degişli resmi namalary gowşurmak dabrasyny ýakynna döwlet migrasiýa gurulugynyň binasynda Türkmenistanda işleýän halkara guramalaryň we daşary ýurt habar berişleri işleriniň wekilleriniň, ýurdumyzyň degişli ministrlikleriniň we pugdok idaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirmek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzda adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak bilen bagly halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadralaryny ermek bilen burada netijeli işleriň durmuşa geçirilýänini beledi. Hemde 1146 adamy Türkmenistanyň raýatlygyna kabul etmek hakynda fermana, hemde 134 adama Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnama bermek hakynda karary gol çekdi.